Türkmen häkimetleri ýurdun Eýran bilen serhetleşen sewitlerinde howpsuzlyk çärelerini güýçlendirýär. Sewitde internet üpçünçüligi hem ýeti çäklendirilýär. Bu çäreler goňşy Eýrandaky köpçülikleýin protestleriň 3-nji hepdesine giren mahalyna gabat gelýär. Azatlyk radiosynyň Türkmen hökümetine ýakyn ygtybarly çeşmeleri ýurt häkimetleriniň goňşy döwletdäki protestlerden uly howsala düşýändigini, munyň bilen bagly ýörite mailnama taýýarlanandygyny aýdýarlar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 12-nji ýanwarda Sewitden maglumat berdi. Goňşy Eýrandaky ähli halk protestleriniň fonuna etrawyň çägine beýleki etraplardan gelýän raýatlar, yük maşinleri görülüp estilmedik derejede berk barlanýar. Şühel diýiljek adamlar dissine polisiýa we Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň yerli edaralaryna äkedilýär. Etrawyň çägine internet aragatnaşy hem tas dolýanýaly kesildi. Diýip Ahal welaýatynyň Sarax etrawynyň ýaşaýjysy anonimlik şertinde aýtdy. Şoňa meňdeş howpsuzlyk çäreleri Ahalyň Kaky, Altynasır, Akbuğdoý, Bäherden we Balkan welaýatynyň Magtumuly, Etrek, Esenuly etraplarynda hem amal edilýär. Bellesek goňşy Eýrandaky protestler 2025-nji ýylyň aýagynda ýurtda dören ykdysady kynçylyklaryň çuňlaşmagy netijesinde başlandy. Ilk başda olaryň esasy hereketlendiriji güýji köçe söwdegärleri boldy. Soňra protestde studentler we beýleki şäher ýaşaýjylary, esasan ýaşlar goşuldy. Netijede şäherleriň köçelerinde Islam Respublikasynyň rejimine garşy aýdylýan şygarlar barha köp ýanglanyp başlady. Protestlerde howpsuzlyk güýçleri bilen çaknyşyklar bolýar. Hökümet binalary otlanýar. Protestlerde näçe adamyň ölendigi anyk belli däl. ABŞ-da yerleşýän Hrana Topory protestlerde 490 protestçiniň we 48 howpsuzlyk işäriniň ölendigini, 10.600-den gowrak adamyň tutsak edilendigini aýdýar. Türkmen häkimetleri goňşy ýurtda bolýan köpçülikleýin protestler barada haýsydyr bir reaksiýa bildirip, häzirçenli hiç şili beýanat ýaýratmadylar. Bu barada ýurdun resmi metbuatynda, şol sanda Daşary işler ministrliginiň web sahypasynda we hökümete tarapdar neşirlerde hem hiç şili maglumat berilmeýär. Ýöne habarçymyz şu günler Ahally we Balkanly ýaşaýjylaryň goňşy Eýrandaky protestleri has içgin synlap, özara diskussiýalarda açaçan ara alıp maslahatlaşýandyklaryny habar berýär. Mundan başga da Azatlygyň Türkmen hökümetine ýakyn ygtybarly çeşmeleri ýurt häkimetleriniň goňşy döwletdäki protestlerden uly howsala düşýändigini we munyň bilen bagly görülmegi meýilleşdirilýän birnäçe çäreni taýýarlandygyny hem aýdýarlar. Türkmen häkimetlerine goňşy Eýrandaky protestleriň fonuna dogul emele geldi. Şol sebäpli hem gyssaly ýagdaýda Eýrandaky syýasy wakalaryň türkmen jemgyýetçiligine we ýurtdaky berk diýdimzor syýasy howa häkimetler üçin howply we islenilmez bolajak täsiriniň öňüne almak üçin ýerine ýetirilmeli işleriň birnäçe warianty dödüldi. Diýip Ahalyň kanun goraýjy edaralarynyň birindäki çeşmämiz aýtdy. Onuň sözlerine görä bularyň hatarynda ýurdun iň köp pars dilli ilatly etrawy Saraxda gözegçiligi we ilatyň üzüňeligini has güýçlendirmek, Eýranda syýasy protestleriň has güýçlenen ýagdaýynda haýal etmän goňşy ýurt bilen serhet ýaky etraplaryň ählisinde mobil interneti dolulugyna petiklemek. Hojalyklardaky Wi-Fi ulgamlarynyň mümkinçiliklerini hem epesli çäklendirmek ýaly çäreler bar. Mundan başga da Eýranda kowum garyndaşlary bar bolan raýatlaryň sanawyny düzüp, olaryň öýlerine aýlanyp, Eýrandaky garyndaşlary bilen nähili gatnaşyklary saklaýandygyny anyklap, olara garşy basyşy güýçlendirmek, mekteplerde gyş kanikulundan çykýan okuwçylar bilen häkimlikleriň, polisiýanyň, mahkemanyň işärleriniň gatnaşmagynda ýygnaklar geçirip, goňşy ýurtdaky we umuman daşarky dünýädäki syýasy wakalara seretmezligi we olar barada hiç ýyly özara pikir alışmalary guramazlygy, Türkmenistanyň içindäki ykdysady, sosial, syýasy meseleleri düýbünden ne mektepde, ne de öýde ýa beýleki ýerlerde dile getirmezligi, olar barada pikir etmezligi talap etmek ýaly çäreler hem bar diýip çeşmämiz bellidi.
Şeýle-de ol bu ýygnaklara gatnaşdyryljak enatalara, pensionerlere şu ýyldan başlap aýlyklaryň, pensiýa haklarynyň we kömek pullarynyň 10 göterim artdyrylmazlygy barada arz edip häkimliklere, prokuratura we döwlet edaralaryna barmazlygy ýene bir gezek ündömegiň meýilleşdirilýändigini hem aýtdy. Ýatlasak ilan tarasynda ýurtda zähmet we pensiýa haklarynyň, döwlet kömek pullarynyň 10 göterim köpeldilmezligine garşy näýilelikleriň artmagynyň arasynda geçen hepde Balkanyň häkimetleri ilat bilen ýygnaklary geçirip arş şikayatlary besetmegi talap etdiler. Nowatdaky ýygnaklarda mejliste we hökümetde ýurduň jinayet kodeksine döwlete dönüklük etmek, köpçülikliň biýdüzgünçilikleri çağırmak, olary gurnamak we gatnaşmak, milli syýasy sosial ýigrenji gozgamak, Türkmenistanyň prezidentina türkmen halkynyň milli liderine we onuň maşgal agzalaryna şek we dil getirmek maddalary boýunça 25 ýyla çenli azatlykdan mahrum etmek jezatynyň berilmegi boýunça ütkötmeleri girizmegiň üstünde içkin iş alınıp barylýanlygyny aýtmak we şeýlelik mundan bu yana Türkmenistanda jemgyýetçilik ýa köpçülikliň häsiýete eýe bolup biläjek üslendik sosial ykdysady ýa syýasy problema boýunça döwlet edaralaryna ýüz tutmaklyk gönüden göni ýokurdan agdalan maddalara degişli jinayet hökmünde kesgitlenjekdigini okuwçylara we olaryň hossarlaryna düşündirmek maksat edilýär. Dip ahalyň kanun goraýjy edaralarynyň birindäki ýene bir çeşmämiz bellidi. Çeşmelerimiz düzlen meýilnamanyň çäginde daşary ýurtlardaky türkmen aktivistlerine, garaşsyz metbuata garşy garalayjy kampaniýalary we diversiyon operasiýalary planlaşdyrmak we guramak, şeýle-de daşary ýurtlara uğrayan zähmet migrantlarynyň ýoluny dürli bahanalar bilen yapmak ýaly çäreleriň hem bardygyny aýtdylar. Ýurtdaky syýasy doňokluga hop abanan ýagdaýynda orsiýetden maslahatçylary we protestler bilen görüşmekde tejribesi baý öňkü rus harbiýlaryny hem çinovnikleri çağırmak göz öňünde tutulýar. Dip çeşmämiz bellidi. Çeşmelerimiz meýilleşdirilen bu çäreleriň ilat köpçüligine mälim edilmeýändigini, ýöne serhet ýaky etraplarda geçirilip başlanan berk uluw barlamak işlerine salgylanyp, bularyň käbirleriniň eýýäm amal edilip başlanandygyny belleýärler. Azatlyk gürrüň edilýän bu meýilnamalar şol sanda serhet ýaky etraplarda görülýän berk howpsuzlyk çäreleri barada değişli yerli häkimetlerden, şol sanda ahalyň we Balkanyň polisiýa müdürliklerinden resmi tesvir almagy synanşdy. Ýöne redaksiýamyzyň 12-nji ýanwarda bu edaralara eden telefon jaňlaryna hiç kim jogap bermedi. Bu barada ýurduň içeri işler ministrligi bilen telefon arkaly hem habarlaşyp bolmady. Dünýäniň iň bir ýapyk we repressiw ýurtlarynyň biri hasaplanylýan Türkmenistanda häkimetler dünýäde şol sanda goňşy döwletlerde bolýan syýasy ýagdaýlaryň fonunda ýurtda howpsuzlyk çärelerini artdyryp, ýurduň howpsuzlyk we kanun goraýjy edaralarynda hüşärlik derejesini mundan ozal hem bir näçe gezek güýçlendiripdi. Venezuelanyň wezipesinden gyrakladylan prezidenti Nicolas Maduronyň ABŞ tarapyndan öýünde düşekde ýatan wagty tutsaw edilmeginiň ýyzyany Türkmenistanyň deňiz goranyş ulgamlaryndaky, howa goranyşyndaky we Guriýer serhetlerindäki hüşärlik derejeleri mundan öň görülmedik derejede ýokarlandyryldy diýip Azatlyň habarçysy deňiz flotunyň öňkü serkerdesine we beýleki çeşmelere salgylanyp 5-nji ýanwarda habar berdi. Ýatlasak Türkmenistanyň hökümeti Venezuelanyň prezidentiniň ABŞ tarapyndan tutsaw edilmegine hem hiç bir reaksiýa bildirmedi.